Köp gatly ýaşaýyş saýyň öňündäki durly şaharlar, köp öwüşkünli oğudan bedegler bilen bedelen meýdansa, arkadaş şäheriniň we oň idaralarynyň ýollaşçylary, il tilagly ýaşullar, gümüş tasly eneler, şäheriň köp sanly ýaşaýjylary, mehmanlary hemde jemgyçilik guramalarynyň, medeniýet sunat ulgamynyň we köpçülikliň habar berýän teristleriniň wekilleri ýygnanlar. Davra gatnaşylaryň aratyna ýurdumyň ähli welaýetlerinden watanymyň garaşlyk güni münasibetli geçiriljek davralara gatnaşmaga gelen ýaşul netliň wekilleri hem bar. Ýaşulyň ine mamalaryň bu azaýyp davra gatnaşmagy olar üçin täsirli pursatlary görli. Arkadaş şäheriniň medeniýet we sunat işgärleri öýleriniň joşgyny aýdym taýdanly çykyşlary bilen täze zaýlara göçüp gelýän maşgalalaryň şatlyk şowkunlaryny belende göterdiler. Arkadaş şäherine gurulan binalar, meden durmuş, ilim bilim maksatly desgalar, lukmançylyk we sport merkezleri, döwrüp ýaşaýyş saýlary, giň we tekiz awtomobil ýollardyr seýlgäkleri, sebitde deňi taý bolmadyk akylly şäheriň gözelligini artdyrmak bilen bir hatarda halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň ýokurlanmagyny, ilady hödürlenýän durmuş hyzmatlarynyň ýokary hil derejesiniň üpsün edilmegine möhüm orna ýelýär. Davran esasy pursat gelip ýetenne, täze zaýlaryň öýelerini açarlar davraly ýagdaýda gowşurly.